Salam, salam hormatly yurttaşlar. Bugün 9-njy sentýabr 2025-nji ýyl. Inni şol geçen 2-3 hepden dowamında dünýäde bolup geçen esasy wakalary sen vermekçi bolsaň dikkatyňyzy bir topar maglumaty ýetirmekçi bolýan. Esasy mesele bizde ýa uly problema Amerikanyň Birleşen Ştatlary bilen Orsiýet arasynda geçen aýyň 10-mäsine geçirilen Alyaskada Amerikan territoriýasyna geçirilen duşluk boldy. Şol duşlukda Donald Trump bilen Vladimir Putin öýdary gepleşikleriň netijesinde belli bir karara gelipdirler. Hemmesi halka aýan edilmese-de bir bölegi şular ýaly dünýä medeniýetine ýaýradyldy. Şol duşluk pozitiv derejede ýaşartda geçdi diýip. Şonun soň 2 günden soňra Ýewropa Birleşiginiň ýa-da NATO ýaralygynyň uly döwletleri wekilleri Amerikada Donald Trump bilen duşugy bardylar. Amerika şol ýerde Zelenski bardy, Ukraina prezidenti. Şu taýda gelinen karar boýunça ýanky Orsiýanyň prezidenti Vladimir Putin bilen Ukrainanyň prezidenti Vladimir Zelenski bir hepden dowamında duşuşyk ýerini alalaşmaly, aýsy döwletde nirde we haçan duşmalygyny bir hepden içinde şu iki döwlet öýdara çözülmeli. Eger gerek bolsa, üçüncü döwlet hökmünde Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti Donald Trump hem şol duşuşyga gatnaşar diýilen netije gelindi. Ýöne ondan soňra geçen bir hepden dowamında ýanky geçirilen duşluklar özüniň netijesi bolanlygyny görkezdi. Diýmekçi bolýan zadym Orsiýet bilen Ukrainanyň arasynda hiç ýyly gepleşik ýa duşluk geçirilmedi. Täşe unuçelli. Şol mesele açyklanydyr. Ýöne muňa garamazdan soňra ýanky Ýewropa döwletleriniň ýalňyşmasam 22 öýd arasynda şumar bir ılalaşyga geldiler. Ukrainanyň döwletine, halkyna, milletine hemme tarap bilen kömek etmek barada karar kabul etdiler. Ol kömek nämelerden barady? Ukrainany howada, gory ýerde we deňizde goramak üçin gerek bolan ähli ýaraglary öpçün etmeli. Gerek bolsa şu döwletleriň goşullaryň belli bir şertde, belli bir mesberde Ukrainanyň territoriýasyna da girip biliner diýilen karar bar. Ýöne ol goşun Ukraina girilmezden öňürti, öňünde bir topar edilmeli işler var, şertler var. İlkinji nowatda Ukrainada uruş ýatyrylmaly. Şol ýatyrylan uruşda serhetler bellenmeli. Orsiýetde näme galýa, Ukrainada näme galýa? Orsiýet basyp alan territoriýalaryna durup şertname baglaşylmalymy ýa Orsiýet basyp alan ýerlerini Ukraina gaýtaryp berip Ukrainanyň 91-nji ýyldaky serhetiniň çagyna alalaşyklar baglaşylmalymy ýa gepleşikler geçirilmeli. Ene şol netije berilenden ýa netije gelinenden soňra Ýewropa Birleşigi ýa-da NATO ýaralygy araçyl goşun hökmüne öz eskerlerini uğradyp biliner diýilen karar kabul edildi. Ýöne oňa ýetmek üçin gaty köp işler edilmeli, gaty uzak ýollar geçirilmeli. Oňa Orsiýet tarapy razy boljakmy ýokmy? Onam hany eýem Orsiýet tarapynyň berýän maglumatlaryna görä hiç ýyly olar ýaly lalaşy, olar gol çökmäge taýýar däl, olar ýaly lalaşy bolan çekesleri gelenap. Şoň üçin indi şu mahal bir ýagdaý asmanlaky asyl uduran ýaly bu ýagdaýda bolup dur, hiç söwürden tapanak uruş gidip dur. Her gün ýyllarça, müňlerçe adamlar gyrylýar iki tarapdan, Ukraina tarapyndan şu mahal esasan soňky hepden içinde diňe şol uly şäherler bombalanýar. Ukrainanyň uly şäherleri bombalanýar, oňa da şol ýaşaýyş jaýlarynyň üstüne düşýär, grazdanylar wepat bolýar,
genallar çağılır gatkan şular ýaly urşun pidasy entek Trump aýtdy ýene bir hepde garaşyp görmeli. Trump'ın garaşmalyan möhleti her aýda uzaldylyp durdy. Bir görsen bir hepde, bir görsen iki hepde, bir görsen ýene bir hepde. Şoma 8 ay Trump'ın häkimet başynda oturarlygy ýöne şol möhletler şo uzaldylyp gelýär. Çözgü de ýok, netije de ýok. Orta tarapyna Amerikadan girdilýän, ortada garşylyklaryň girdilýän sanksiýalaram ýok. Ýöne şu mahal Ýewrosoýuzyň bir çykaran karary bar. Daşyndan sanksiýalary aýryp geçmäge ýa sanksiýalaryň arkasyndan Orsiýada kömek etmeklikde aýplanýan ýa-da günä bildirilýän Gazagystany hem ikinji derejeli sanksiýalary girilmek barada şuwlar iş alyp barylýar. Oň netijesi nähil bar, onu wagt görkezler. Indi Türkmenistan marada aýsak şu ýerde bir anlaçyny Türkmenistan marada aýsak şu ýerde ýurtdaşlar gelýän habarlara göre ýurtda bir uly üýtgeşiklige taýýarlyk görülýär. Bu näme üýtgeşikligi bolup biler? Mundan 2 ay öň diýip aýtsam ýalňyşmyr. Cemal Saparova ekranyň öňüne çykyp näme diýilin sultany başa gelin sultany diýip şol Gurban Ulyny ogly mübarekledi. Indi şo gurrundan soň ýurdun içinde giňişleýin mysmys ýaýra diýerler. Onum ýaýra diýenim şol mehemän we mysmysa däli. Ine hakykatdan Gurban Ulya oň ogly sultan saýlanjakmyş. Diýilen gurrunlar ýaýra diýerler. Barlak görýärler-de halkyň şuna garşylygy nähili, gatnaşygy nähili, gollajakmy şunu pikir halkya ýokmy? Ine şonu şuwlar şol temperaturany ölçeýi ýaly halkyň pikirini öwrenýärler. Şol üçin şu meseleni hemme vilayetde de etraplarda da halkyň arasynda ýaýra diýerler. Meselem 27-nji oktýabrdan 27-nji oktýabra geçirilen garaşdyrlyk jarnamasynyň gününi ýa-da bayramyny bular indi şol 27-nji sentýabrda bir belli günni belleçek bolýarlar-da. Indi şo bellenene ýa bellenmegiň öň ýanyna halk maslahatyny geçirmekçi bolýarlar. Aýdaşyna görä şo halk maslahatyna ilkinji nowatda goýjak meseleleriň biri häzir men okap berýän. Goşgy Han Howuz diýen başlan Goşgy Howuz Han ýylarly we Farap etraplary bar. Bular ozal şol ýanky 2017-nji 2022-nji ýyllaryň arasynda ýatyrylypdy-da Gurban Uly tarapyndan. Inni şolary halkyň haýşy boýunça täzeden dikildiýär diýen formatda halka bir siyasi oyun hazırlayalar. O taýda täzeden dikeltmegiň halka peýda bermek niýeti bilen edilýän işlerden men düşünşime göre şol 17-nji ýyldan bäri ýatyrylan etraplarda ýa köne dil bilen aýtsak raýonlarda türlü pikir dörep başlady adamlarda. Ýani ýazyňyz bilýäňiz ýanky bir Çärçe oblastyny ýa welaýatyny tupan turany adamlar kömege garaşdylar. Yerli ýaşaýjylar merkezdäki hökümetden bir gollaw bolar, ýardam bolar, kömek bolar diýip kan garaşdylar. Ýöne şu zatlar bolmady. Şondan soňra adamlarda uly nägilelik dörep başlady. Eger bize merkez ýagyna Aşgabat kömek etmeýän bolsa, Aşgabat bizim nämämize gerek diýilen ýaly pikirler halkyň içinde milletiň arasynda gürrüň edilip başlandy. Indi şulary şu hereketiň ýa şu pikirleri ýatyrmak üçin bular näme diýerler? Indi öňünden bir täzeden açyp berýär, hana ullanyň diýen ýaly terde bular kontrollugyny güýçlendirmek üçin yerli halkyň
işlerinin öňüni almak üçin, ýagny öz hak hukuklar üçin göreşmek niýetiniň barlygyny bilip, şulary bir nähilem bolsa basgasyna saklamak niýeti bilen şu welaýetlerdaky etraplar döredilmeli. Şu agzak geçen etraplarym täzeden dikeldiljek. Şu öňümizdeki geçiriljek halk maslahatyny diýilen maglumat geldi bize. Nä derejede ol geçiriler kabul edilermi ýokmy, başga ýöne şu geçiriljek maslahatyň üstü bilen, şu ediljek tekliplerin üstü bilen bular şu karada halka biz edip otur, halkym bizi gollap otur, şoň üçin bizini bu konstitusiýany ýatyryp sultanlygy ýa padşahlygy eglan edýär diýdi. Muni şol halk maslahatyna gatnaşyp bir topar aňy hiç zada çatmaýan garrymy gurtumy ýa büdjet işgärlerimi ýa ýaşlarmy el çarpyp şonu kabul etjekler. Bu etraplarda soň näme boljak? Bu halka bähbit bolsun diýip täzeden döredilen, ýöne halky kontrolda saklamak üçin döredilýär. Egerde şu mal islenmek etrapda şu gelin Farab alaylyň, Farabda şol etrap merkezini döretmek üçin 30 sany büdjet işgäri ýer açylsa şol ýeterli. Ýene de munda şundan ýene de 70 orun berilse polisler üçin, aýdaly mahkeme üçin, prokurator üçin, sud işgärleri üçin ene boldy jemy bilen 100 adam. Şo 100 adamyň üstü bilen bular şol etrapdaky halkyň erk islerini beadalatlyga garşy pikirlerini basyp ýatyrmak üçin döredilýän guramalar. Başgaça muňa hiç ilmen nähä düşünürüş ýok. Bar bolsa ýazyn, aýdyn. Belki halkyň bähligen edilýändir bu işler. Ýöne beýle dälligini bize görkezip otur durmuş. Şoň üçin şu maglumatam size ýetireýin diýdim, bilip goýun. Öňümizdeki şol gelecekki halk maslahatyny hökmen şolar şol konstitusiýa ýetgitmeklik ýa ýetgeşiklik diýilmekçi. Bu şeýle hyýallar bar, şol hyýal başa bararmy, barmazmy? Bilem ikinji ýa üçüncü derejeli pikir bolup dur. Sebäp Niýazowam özüni padşah etjek bolkan, oruny özde oruny ýöne oňa şol döwürki Niýazowyň hökümetine garşy duran adamlar ýurdun içinde bolsun, daşynda bolsun ýol bermediler ýa berdirmediler. Şoň üçin ol 2009-njy ýylda geçirmekçidi şu mesele boýunça ýene de şol özüni padşah diýip elan etmek meselesini ýöne 2006-njy ýylda muny ajala buyurdular. Ýöne Niýaz öleni bilenim ýurtdaşlar şol ideýa ölenak, oň ýyl basary ýa söwük basary ýa oň ornuna gelen Berdi Muhammedowlar, Atalogul bular şol ideýany işläp oturlar. Innem çugun halk şu emani teklibi kabul eder, şo derejede mahluk boldy halk, şo derejede ilymsyz, bilimsiz galy diýen niýet bilen şu teklibi giýizmekçi. Eger Türkmenistanyň sultanlyk eglan edilse ýa-da padşahlyk, onda diýmek bir şugun kağıt ýüzünde de bolsa eglan edilen konstitusiýon durum birbirinden ýok edilýär. Şunu hemmemizin berk bilmemiz gerek ýa-da. Şol konstitusiýon normalary ýok edilenden soň sultanlyk normalary girdilýär ýa padşahlyk. Onu bilmeýän bolsaňyz bilip goýun, islenlik padşahda ýa sultanlykda ýa emirlikde bir adamyň erki islegi boýunça şonuň isleýän adamlary wezipe gelýär, şonuň isleýän adamlary ýa-ni kadyýete de ýol başçylyk edýär. Ýa-ni gaýdaly padşahlykda ýa-da emirlikde, sultanlykda bir adam çözýär bütün milletiň akbalyny. İslese ýalkaýa, islese gargaýa. Şonuň üçin şu zatlary bizim hemmemizin bilmegimiz we taýýar bolmagymız zerur gelecekki durmuşa. Biz ýol bermelimi sultanlygy ýa-da nähile bolsa kagyz ýüzünde duran konstitusiýanyň goragyna çykyp täze Türkmenistany gurmalymy?
Ne şu soru ör boyuna galyp dur her birimizin öňümizde. Isle şunu kabul edin, isle kabul etme, ýöne mesele şeýle. Eger sultanlyk bolsa, hany görüp dursuňyz, goňşy eýranyny bir müňe golay adam hany şol ýa-ni mollalyň karary bilen ýok edildi, asyldy ýa atyldy. Arab Emiratlaryna ýa aýdel padşahlyklarda otaýda günahkarym sen ýokmu ol şeriat diýe beýleki diýe şoňa sygýan ýa sygmaýan, gelişýän ýa gelişmeýän hereketler etdi diýip adamyň başyna alýar. Ine bu 21-nji asyrda bolup geçýän ýa bolup duran zatlar. Ine şolaryň hataryna da Türkmenistan girmekçi bolýar. Eger Türkmenistan özüni padşahlyk ýa sultanlyk diýip elan etse, şu gün türmelerde ýatan adamlar köpüsini duran ýerine birer bazarda ýa asarlar ýa da atarlar ýa da kellesini alarlar. O padşahyň buyrugy. Onu hükmän ýerine ýetirmeli bolar. Sultanlyklarda şular ýaly kady kanun bar. Ene şol 91-nji ýyldan bäri arzu edilip gelinen halky gyryp gotarmak konsepsiýasy doly soňky nokadyna baryp ýetýär eger sultanlyk kabul edilse Türkmenistan. Ondan soňra hiç bir adam, hiç bir ýerde, hiç bir guruma arz edip öz arzyny diňletdirjek adamsy ýok. Ýa gurumasy ýok. Ýa demokratik döwletlerde ýa da aýdely konstitusiýaň işleýän döwletlerinde bolup geçmeli proseduralar bar, adam ykbalyny garamaly, seretmeli we netije çykarmaly. Şolaryň hiç birisi ýokda, diňe bir adam hem seni ýok edip bilýär ýa da sana rehimdarlyk edip bilýär. Ine şo durmuşa bizi itekläp durlar şu gün ýurtdaşlar. Isleýärsiň biz şo durmuşy ýa ýok, onu her biriňiz özüňiz öz ýanyňyzdan çözmeli bolsuňyz. Sebäp bu taýda bir adamyň, iki adamyň, müň adamyň işide bütün halk bolup oýlanşykly pikirlenip kabul edilmeli karar. Konstitusiýa şu konstitusiýa başlan nähilem bolsa elan etdi. Ýurdun eýesi halk, döwletiň eýesi halk. Halk diýe döwleti ýa hökümeti ýa beýleki parlamentin hemmesin ähli zat halkyň erk islegine bagly. Bu konstitusiýada kağız ýüzündäki ýazylan kanunlar. Emma iş ýüzünde häzir şumal eýýän bir padşahlygyň içinde faktiski iş ýüzünde Türkmenistanyň padşahlyk hökümrawarlyk sürýär. Ene atasy oğluna geçirdi. Atasy gelenne niýazy ýok edip ýa öldürip wezipä geldi. Bir indi o atasym oğluna wezipäni tapşyrdy. O taýda da hiç ýyl konstitusiýa laýyklykda geçirilen saýlawlar ýok. Näme üçin men ýok diýip aýdýan elmedam? Sebäp halkymyzyň deň ýaşyndan köpüsi özüm ses vermeli. Ýurtdaşlarymyzyň, watandaşlarymyzyň köpüsi ýurdun daşyndan. Meselem Türkiýede esasy öyle soň Ukrainada bardy, ýani Orsiýetde ýene döwletlerde. Şolaryň hiç birisine ýanky saýlawlara gatnaşmaga ýol berilmedi, ýa şolar hiç birisine kandidatlar barada maglumat berilmedi, ýa şolaryň hiç birisine kandidat görkezmek hukugy berildi ýa da kandidaty gollamak ýa da özüni hatnatly hödürlemek hemme hak hukugy kesilen, ýok edilen, ortadan aýrylan. Indi şoň üçin men aýdýan Berdimuhammedowyň oğlum bir kanun terdi, konstitusiýanyň gödek bozulmagyny häkim edip basyp alan ýigit. Indi bular näme etjeklerini bilenok, bir tarapdan konstitusiýa, beýleki tarapdan bulan halkara borçlary, borçnamalary bar. Birleşen Milletler Guramasy bolsun, hukuk gorayan halkara guramalar bolsun, demokratik döwletler bolsun, bulan öňüne hasabat berip durmaly bular. Emma padşahlyk, sultanlyk bolsa bular hiç kime hasabat bermeli däl. Bereslerem ýok. Şumal şol Niýaz häkimet başyna geleli bar 91-nji ýyldan bäri Türkmenistanyň içine ýekeze de halkara guramasyny barlyk üçin, gözegçilik üçin salynanak, goýberlenak, ursat ýok. Şunça da haýyş etdik halkara guramalardan
türmelerin ýagdaýy gata agyr, taýda adamlar dermansyz, iýdegsiz, nançöreksiz, kän gyrylýar, gidin şular kontrol alyn diýip biziň haýyşymyzy barlama ýerine gitjek bolsalar niýat ýok, bizine neutral döwlet, islesek içine salýas, islemesek halkara guramalary ýurdumyza salamzak diýip berýän jogaby şo boldy. Berdimuhammedow şonu dowam edip ötýär ýurtdaşlar. Inni şu mahal problema gelip iň soňky nokadyna diýredi diýäniň sebäbi inni öňünde Türkmenistanyň öňünde iň soňky çäre olam ýa sortalyk bilen razylaşyp halk ýaşamaly, gulgurnak derejesinde ýa-da şu bir kanun rejimi tahtdan düşürüp özüne gerekli täze Türkmenistany gurmaly. Başga çykylgy ýok. Ajam bolsa, tijam bolsa, agyram bolsa her näçe şol işi halk merjaý etmeli. Etmeseňiz, onu şo sultanlyk bolan güni aglan edilen güni onda siziň hemme hak hukuklaryňyz sizden juda düşürilýär, ýa sizi juda düşürýär hak hukukdan. Ýa-da sizi mahrum edýärler. Hemme hak hukukdan. O bolajak zatlar. Bolmalsam şol. Indi göreşmelimi, göreşmeli dälmi diýilen pikirim teklifim ortadadyr. Men öz şahsy pikirimçe şolaň şu padşahlyk ýa sultanlyk diýip yglan eden sagadyndan başlap halk doly ayağa galyp gozgalan etme hakkı var. Sebäp halk konstitusiýon esasyny düzüji, guruji, konstitusiýanyň dibi ýa-da aýdaýly sütüni halkdan ibaret bolup dur. Halk ýok ýerine konstitusiýada ýok. Hak hukukam ýok. Demek halk äsgerilmeýän bolsa, demek o taýda diýdim zorluk siýasat alınıp barylýar. Olam esasan kime gelişýär 21-nji asyrda? Diktatorlary, awtoritar rejimleri, sultanlyklary, şahlyklary, emirlikleri. Ine şu azylanan ýasanalarlardan ibaret düzüme girýän döwletler öz halklaryny ine demir gysaçda saklap gelýär. Olaň hak hukuky basgylanyp gelýär asyrlar boýy. Indi Türkmenistan bir ýagtylyga çykan ýaly edip ýene-de muny ýygyny bagyşlaň bol men termin sözüllenýär. Gorbaçow geleni towuk ketegin agdyny açdy bol içine towuklar uçup bilen ketegin kapysyna gelip seredip durur gen ýagdaýdy. Indi iki ýaka çykan şol towuk ketekden çykan adamlarym ýygyna salmakçy bolar. Indi obrazaýyn aýtsak şeýle. Indi oturup oýlanyp pikirleniň näme netije çykarýan bolsaňyz ýurtdaşlar, öňümüzdäki näşe boljak halk maslahatyna garaşylýan ýa ortak goýuljak meseleleriň sanawy şulardan ibaret. Ýa-ni şu azalyk geçilen 4 sany etrap döredilmeli, täzeden ýatyrylan özleri ýatyrýar, özlerim döredýär. Şu halky oýnaýarlar da. Güne ýatyrdyk bunu täzeden döredýär. Yatıranda näme akyl bilen haýdy kelle bilen ýatyrdyň sen, indi bugun haýdy kelle bilen döredýär ýaly. Indi halk bolar üçin oýunjak boldy, gurjak boldy. Indi netijede şol ikinji goýuljak meselem şol sultanlyk ýa-da padşahlyk barada. Şoňa taýýarlyk görýärler. Demek ki halk bolup şoňa taýýarlyk görmeli. Isleýän bolsaňyz tabin bolup gul bolup ýaşajak diýseňiz, onda sesiniz çykarman oturup bilerseňiz. Yok, beýleki döwletleň derejesinde, konstitusiýa işleýän döwletleň derejesinde ýaşamakçy bolýar, insan derejesinde diýip pikir edýän bolsaňyz, onu öz hak hukuklaryňyzy goragyna çykmaly bolsaňyz. Ene gysgaça şu ulukça şonu aýdaýyn edip ýurtdaşlar. Bolýa, sag oturuň, hemmäňiziň öýüňize saglyk.